Türkmenistan çağılaryň hukuklaryny öpçün etmek babatynda halkara şertnamalarynda göz öňünde tutulan borçnamalary kanun taýdan tasdikleýän çäre görýär. Döwlet habar beriş serişdeläriniň maglumatlaryna görä bu prezidentiň gol çeken çağılaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça Milli Hereket meýilnamasynyň maksatlarynyň biridir. Şol birasyň gözünde de çağı häkmetiniň şol sandy paxta önümçiliginde ulanylmagy üçin tanqid edilýän Türkmenistan çağılaryň hukuklaryny berja etmek babatynda kanun bozulmalaryň bardygyny ikrar etmeýär. 2023-28-nji ýyllar üçin Türkmenistanda çağılaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça Milli Hereket plany çağılaryň hukuklarynyň hem awadançylygynyň döwlet tarapyndan berjay edilmegini göz öňünde tutýar. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä bu resmi nama syýasy jemgyýetçilik, ykdysady, milli we medeni urlarda çağılaryň hukuklaryny goramagy we ýygyderli gowlandyrmagy, sosial we ýaşaýyş ýagdaýyna degişli şertleri döretmäge gönükdirilipdir. Milli Hereket plany şeýle hem bilimiň hilini ýokarlandyrmagy, çağılaryň hukuklaryny iş ýüzünde durmuşa geçirmegi we olaryň bu hukuklardan peýdalanmagy üçin mümkinçilikleri döretmegi, şeýle hem Türkmenistanyň çağılaryň hukuklaryny öpçün etmek babatynda halkara şertnamalaryndaky borçnamalaryna ygyrarlydygyny görkezmeli. Çağılary goramak boýunça meýilnamasynyň kabul edilmegi ýurtda çağı häkmetiniň şol sandy döwlet derejesinde de ulanylmagynyň fonunda bolup geçýär. Hökümet çağılary goramagyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uwurdugyny ulan etse-de ýurtda ýyllar boýy çağılar owu hojalygy işlerine muht iş güýji hökmünde ýygyderli çekilýär. Şeýle hem dürli dabaralar sebäpli däp bolan köpçülikliň çäreleri gatnaşdyrylýar. Ýurduň siýasy jemgyýetçilik durmuşyndaky şeýle wakalar tas günde bolup geçýär. Mundan başga da barha agyrlaşýan sosial ykdysady kynçylyklar derarly çağılar gazanç etmäge mejbur bolýar. Ýurt häkimetleri ykdysady kynçylyklary hem boyun almaýar. Çağı häkmetiniň ulanylşy toňusda hasta gözeýilýär. Şäherlerde din jalyş mewsüminde çağılar awtolog ýuwulýan ýerlerde hem bazarlarda häkmet çekerler. Köçelerde geçýän awtologlaryň penjerelerini ýuwýarlar we öýme-öý aýlanyp haryt satýarlar. O ýerlerinde çağılar mal bakýarlar we ekin meýdanlarynda işleýärler. Köpüsi maşgalalaryna kömek etmäge mejbur bolýar. Soňky ýyllarda çağılaryň zibil döwrü plastik karton ýaly gaýtadan ulanylýan serişdeleri ýygnaýandyklary has köp gözeýilýär. Şeýle hem çağılar dilegçilik edýär. Şol sanda şeýdip okuw esbaplary üçin pul toplaýar. Türkmenistanyň kanunçylygy çağılaryň häkmetini we mejburi häkmede ulanmagy gadagan edýär. Emma azatlyk we beýleki garaşsyz neşirler şeýle de halkara adam hukuklary guramalary tarapyndan berilýän maglumatlara görä Türkmen hökümeti ençim ýyl bäri öz kanunlaryny bozup mejburi häkmede şol sanda çağılaryň häkmetini ulanyp gelýär. Çağı häkmeti häkimetler tarapyndan ýurdun uwu hojulygynda giňden ulanylýar. Mekdep okuwçylarynyň şol sanda tyrkyw çağılaryň paxta ýygyma guramaçylykly tertipde çekilmegine degişli ýagdaýlaryň ençimeti ma'lum boldy. 2021-nji ýylyň gözünde Azatlyň habarçylary Ahal vilayetinde Beherdene barýan ýoluň uwrundaky paxta meýdanlarynda köp sanly çağanyň paxta ýyganlygy barada habar beripdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda çağılaryň we mejburi häkmetiň ulanylýanlygyny boyun almaýarlar. Habarlara we tanqidlere resmi jogap bermeýärler. Türkmenistanyň orta mekteplerinde Tomuzky din jalyş mewsüminiň başlanmagy bilen ýurtda dilegçilik edýän hususanda şäherara we etrabara awtolog ýollarynyň ugrunda sürüjilerden çörek we suw soraýan çağalar köpelýär. Bu barada garaşsyz neşir Türkmen News habar berýär. 7-14 ýaş aralygyndaky köp çağa Aşgabat Beherden awtolog ýolunyň ugrunda dilegçilik edýär. Olaryň hemmesi goly goltumdaky obalarda ýaşaýandyklaryny aýdýar diýip neşir ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 13-nji iýunda çap eden maglumatynda aýdýar. Çağalar sürüjilerden diňe bir çörek däl, eýsem suw hem soraýarlar. Olar ýoldan geçip barýan uloglaryň sürüjilerine boş plasmasa gaplary görkezýärler. Çağalar ulogny saklan sürüjilere yerli ýaşaýjylaryň içimlik suw alýan çeşmeleriniň gowrandygyny aýdýarlar. Uzakdaky käbir suw çeşmeleri saklanyp galypdyr. Bu ýerde mallar suwa ýakylýar. Bu çeşmäniň suwundan içen adamlaryň garny ağrıyar diýip neşir çeşmesiniň sözüni çitirleýär. Awtolog ýollarynyň ugrunda çağılaryň goşmaça gazanç gözleýändigi, esasanam suw soraýandygy barada Azatlyň habarçylary hem maglumat berdiler. Maý aýynyň ahirinde yerli çeşmelerimiz Mary Türkmenabad ýolunda çağılaryň sürüjileri boş plasmasa gaplary görkezýändigini we olardan içimlik suw soraýandygyny gürrüň beripdiler.
Şonda çeşmämiz hususanda bu avtomobil ýolunyň golayynda ýerleşýän Üçaja owasynyň ýagdaýyna ünsü çekip, çetde galan bu ýaşaýyş nokadynyň ilatynyň örän garypdygyny, yerli ýaşaýjylaryň köpüsinde Girdeji çeşmesiniň ýokdugyny hem aýdypdy. Mundan başga da Türkmenistanyň çäginden üstaşyr geçýän ýüklog sürüjileriniň soňky hepdelerde sosial ulgamlarda paýlaşýan videolarynda da ýurdun avtolog ýollarynyň ugrunda boş plasmasa gaplaryny galgadyp suw soraýan ýaşaýjylara şol sanda çağılary görse bolýar. Bellesek bu maglumatlar Türkmenistanda ýyllar boýu dowam edýän suw üpçünçiliginiň soňky birnäçe ýyl bäri ýetileşýän, owa ýerlerinde ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi edýän we şäher ýerlerinde wagtal suw üpçünçiliginiň kesilýän mahalyna gabat gelýär. Türkmen News neşri köçelerde, bazarlaryň we restoranlaryň töwereginde de dilekçilik edýän çağılaryň köpelendigini aýdýar. Şol bir wagtda yetkinjekler bolsa, köplenç dilekçilik etmeň deregine nähildir bir usul bilen zähmet çekip öz pullaryny kazanmaga synanşýarlar. Kimdir biri gaýtadan özleşdirilýän enjamlary ýygnaýar, kimdir biri bazarlarda harytlary arabalarda daşap berýärler. Käbirleri ulaglary ýuwýarlar, o ýerlerinde çağılar ekim meýdanlaryna gitmäge razy bolýarlar we gowaça meýdanlaryny haşalotlardan arataýarlar. Ysy günüň aşagynda amal edilýän şeýle işler üçin köpsi 10-12 ýaşdan uly bolmadyk çağalara günlük bary ýogy 30 manat tölenýär. Dip neşir belleýär. Neşir dilekçilik edýän ýa-da goşmaça gazanç gözlegindäki çağalaryň köpelmeginiň sebäbini ýurduň orta mekdeplerinde tomuska din jalş mögsüminiň başlanmagy bilen baglanyşykly bolmagynyň mümkindigini çaklaýar. Bellesek mekdeplerde tomuska din jalş mögsümi iýunyň başyndan sentýabryň başyna çenli dowam edýär. Adatlyň habarçylary ykdysady krizisiň we giň ýaýran işsizligiň arasynda çağalaryň din jalmak mümkinçilikleriniň ýylyň ýylyna çäklenýän ýandygyny aýdyp gelýärler. Tomuska din jalşynda köp çağı maşgaly eklenjine kömek üçin zibil çeleklerinden plasmasa gap, kagyz çöpleýär. Bazarlarda araba sürmek, awtoýolgalarda maşin ýuwmak bilen meşgullanýar. Käbirleri dilekçilik edýär. Çağalaryň gazanç etmek üçin işleýän döwründe olaryň betbaççylyga uçrap, helak bolmagy ýaly wakalaryň hem ýüze çykýandygy bellenilýär. Türkmenistanyň resmi mediasynda ýurtda çağalaryň bagtyar durmuşda ýaşaýandygy we olaryň tomuska din jalş mögsümde öz wagtyny boş geçirmedligi üçin ähli şertleriň döredilýändigi aýdylsa da, ýokarda görüň edilýän ýagdaýlar barada mesele gozulmaýar. Suaydan bäri Aşgabatyň we Ahalyň gurilatly tebitleriniň sol sanda Kaky şäheriniň döwlet dukanlarynda degislilikde ardan bahadan satylýan çörek tapdyrman maslady. Kakanyň döwlet dukanlarynda kiçik öwrümli çörek 70 teňgeden, ulusy hem 2 manatdan satylýar, emma bugünler ony aljak gumanaň ýok. Indi ilat adam başyna 3den artyk berilmeýän çöregi satyn alyp bilmek üçin gije saat 12-den başlap nowut tutýar. Emma dukan açylan wadyna gyt çörek nowutdaky ähli adama ýetmän tiz wagtda gutarýar. Dip Kakyly ýaşaýjylaryň biri 23 iýunda habarçymyza gurrun berdi. Mundan Aşgabatdaky habarçymyz çörek almak dileýän adamlaryň uly nowutlaryny paýtagtyň döwlet dukanlarynda hem tinlasa bolýandygyny gurrun beripdi. Çörek satyn almak basartda da adamlar onuň pis hili undan bisirilendigini, ýyflydygyny, hatda kä halatlarda içinde möýrekleriň hem çykýandygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri ýurtda 6 ýyl töwereg dowam edýän agyr ykdysady krizisi boýun almaýşy ýaly soňky günler döwlet dukanlarynda hasym gyt garyda öwrülen çöregiň azalmagy boýunça hem düşündüris bermeýärler. Emma habarçylarymyz bilen anonim gurulşan sowdagärler ýitilesen çörek gytçylygyny ammarlarda yerli uwunyň azalmagy bilen düşündirýärler. Häzir ýurtda galla uragy dowam etdirilýär. Bu ýyl 1.400.000 tonna buğday hasylyny almak gözüňinde tutulýar. Emma häkimetleriň buğday planynyň dolu ýerine ýetirilendigi hakyndaky uzalky beýanatlaryna garamazdan ýurtda uwunyň we çöregiň gytçylygy ýyllar boýu aradan aýrylmaýar. Bu ýagdaýlaryň arasynda ykdysady krizis sebäpli gurupdan düşen hojalyklar mümkin gazanç sesmesi hökmünde gizlin çörek bisirip ony ilata hüdürläp başladylar. Soňky aýdan bäri 20.000 töweregi ilatly Kaky şäherindäki hojalyklaryň ensemesi jaýlarynyň arka howlusynda tamdyr dikip häkimetlerden ogrynça köp mukdarda çörek bisirýärler.
Biz tanış tapıp üstüne pul verip 50 kilogramlyk bir halda yerli uny 500 manada satyn alýarys we ondan tamdyrda çörek ýapýarys. Çöregi soňra hususy söwdegärlere paýlaýarys. Ol bazarda 5 manatdan bahalanýar. Diýip hususy ýagdaýda çörek bisirýän kakly ýasaýjylaryň biri bellidi. Ýöne ol habarçymyzyň gytçylyk ýagdaýynda haltalap uny satyn almagynyň ýollary. Galy berse-de digisli gözükçülük we barlyk bolmazdan iýmit önümleriniň ilaty yerlenmegi boýunça soraklaryna göni jogap bermedi. Ol muny ýurtdaky dowam edýän agyr ykdysady ýagdaýlar bilen delillendirmäge finansdy. Hawa biz para berip uny satyn alýarys, çöregi hem häkimetlerden gizliň bişirýäris. Alýan ujypsyz girdejimize salgyt hem tölemýäris. Biz hem munyň beýle bolmaly däldigine düşünýäris, emma biziň başga ilajymyz galmady. İş ýok, gytçylyk we gymmatçylyk. Häkimetlerden hem hiç hili goldaw ýok. Biz hem gün gözeranymyzyň aladasyny etmeli, çağalarymyzy iýmitlendirmeli. Diýip habarçymyzyň söhbetdeşi sözüne guşdy.